Herkese selam dostlar, yadlarınız gowy. Köpden bäri YouTube video düşürmedik. Sebäbini ýen bir näçeňiz bilýäňiz, bir näçeňizden bileňiz ok. Sebäbini size aýtsam näsip bolsa, ýakyn wagtda toyum bar, birinji näçeňe toýa çagyrýan, ikincidenim şu wagtdan toyun aladalary. Şo sebäpli hem YouTube'a video düşürüp bilmedik bir näçe günläri. Ýöne şu gün bana hava da gowy, özmen boş günüm bolan üçin gene de hani boş oturmayın size videosuz koymayın dedim ve Dollar Tree dip yürütü bir magazin var, yürütü kampanyalar var. Ehlidat $1. Belki bunun yal magazinler beyle Kürt'te de var oluplar. Giýräňi tapawut ýok, iyi çıkısından iyi başgalardan luboy atsan tutun bar yo bahasy diňe $1. Şonuň üçin şu magazine barar size görkezden içinde näme atlar, näme atlar ýok. Gyzyklanýanlar üçin bir gysgaça video bolar. Ondan hem dostlar barimiz Dollar Tree'ye gidelim, içindeki ekli haritlerini görelim. Eklin için gıdıklı olur diye umut edeceğim. Ondan hemen başladık, devam edeceğiz. Dostlar şu an yolla Dollar Tree magazinine barıyız. Dostlarım şöyle görkedeyin. Hava şu gün değilsen o be. Gün çıkken birinci gedek. Dollar Tree'de geldik. Maşını park edemiz, ondan sonra da şu yerde piyade görsen durmalı. Ondan hem dostlar tayar bolsaňyz Dollar Tree'ye girýäs we belki özde gerekli haritler var bolsa bir näçe harit alarsy we içindäki haritlaryň bahasy şo burada täklisiň $1. Hani hem görüşüňiz ýaly saýynlar, uly ýazgylar görünýändir. Ýöne içinde näme haritler var? Girelim, görelim. Näme var, näme ýok. Käwagtdan başga bir magazinlerden, Walmart ýa-da Jewelers gibi başga bir näçe uly magazin var. Şo ýerlerde aljak $10 satdyran, şo ýerde diňe siz $1'dan al bilýär. Bunu görüşüňiz ýaly everything is $1 diýär. Zat $1. Ondan hem bir garadan girelim. Dedim gedip. İçi şunun ýaly esasy näme var şu ýerden? Başga ýa güller. Bize gerek zat değil. Oyuncaklar. Bunlar näme? Esasy dolan günlerde, partilerde hani adına razawy ulanıp bilinecek zatlar var bu yerde. Toşanlar var. Şunlar böyle boy näme alsaňyz $1. $1. Everything is $1. Şunlar näme? Gül goýar ýalda çuk zatlar. Bu yerde näme var? Ütküçük rakat tapsak, öyle gerekli data alıp gidivermeli. Bunlar erken halımı. El bir yerde hani gerekli data yok. Yöne. Başka. Bunlardan baharatlarımızı bize atlar. Bunlar uca hani ikisi $1. $2 for $1. İkisi $1. 50 centten. Bu yerde esasy Hindileri ve Meksikanları köp gör bilýäňiz. Ardançyl adamlar da. Başka näme var? Oyuncak. Küçükler yok mu? Mayka. Konkurs geçirsek bolýar. $1. Başka portretler. Ýalça kaplar var $1 emnesi. Joraplar. Bu. Şungal joraplar $1 tapmaýan içerden. Ak jorap. Bir gedek geyip çıkarybermeli. Näçe saat içinde? 1, 2, 3 tane var. Bir hepdelik jorapda her gün 2 güne bir ýerine geysen bir hepdelik. Ýumak gerekler, suw gymmat düşýär ýuwsaňyz. Suwun töle gymmat. $1 jorap alyp geyip soňa berýäňiz. Başka näme var? Diş, Colgate. Şolaryň wagty geçmedik bolsa, ulan tawarmy kadam bolarym boldy. Wagty var. Şu ýazatlar beýleki magazinlerde $5 da tapýaňyz. $5 bir de $10 alanlar.
$1 şu zatlar al bilen. Adi uyan zatlar var. Derman var. Şu dermandan mesela aylan o. Şu zatları beyleki Walgreens zattan siz $5 alacaksınız. Siroplar var. Başka. Şu tay aptek olur da şu tay. $1. Ya dene. Saunlar var. Şunlar saunlar. Şunlar başka yerde $3-4 ulumağa deyinlerdi. Şampun var. Çemen şampuna yok. Başka ne şampun var? Belli marka yok yani. Makyaj şu an rahatlar. Başka? Başka bir yerde maşin için bir zat çıktır var mı yani is verici zatlar. Şuna bir tire. Başka shot var $1. Scotch zatlar var. Pişikler, nahar var. Ay umuman hak gerekli olmasa da başka yerden qımmat alanına değer. Mesela şunun yalatı alümin folgalar. Alümin foil. Şular mesela yanlış bildim $7 da alacağım başka yerden. Ya da mesela yine nahar salınyan kaplar var küçücük. İçine açan var 30 tane var yok. 7 tane var değil mi? 29. O 29 tane var ne için? Gulyalı $1. Değer şunun yalatı alanına. Başka da atlar neyme var? Alümin foiller var mı? Hani duhovkada nahar üsrenler. Biliyorsunuz. $1 değil yani şu atlar. 1 manat. Bular var. Duhovkada nahar üsrenmek için. Alümin kaplar. Hani bir gede kullanıp sıngar yağlı. Sular $1. Ay. Aman yok değil. Piçenceler var. Waffle var $1. Başka bir yerde chipsler var, Lay's var. Bir yerde ne var? Dishwasher değil yani ne şu pasuda. Pasuda yuvarlaklar var ne? Diş deterjan. Hani şuları siz başka mağazalarda Walmart'ta da hatta yankı için böyle $5 minimum. $1 gulyalı. Sen giyen o günlük radeden o hani kullanıp sunulacak saatler de o. Bayan yolyan atlar hem ben $1. Şunun yalatlarını da sordu $5 ondalar tölemeliler. Gelip girip alana değil ya $1 saatler başka. Ay umman şunun yalı. Kuhun için gerekli saatler var. Nahar üsreyenlere. Başka ne var? Şunun yalatları var. Qayçıp bıçak. Hatta şu zatları Amazon'da, eBay'de bakalarını kılıklanıp görüp eğer diyelim bu yerde $1 alsam eBay'de de hatta sonra $10 satıp verseniz bollu. Çünkü zatlarını satıver böyle. Mesele yok. Umuman içindeki baharatlar şunun böyle. Ne yaptılar? Benim elim şu an Allah'ın yağlı bölme yarağından bölmedim. Böyle bir kere yetiştirelim. Palatens. Maşin yolu için. Dostlar, Dollar Tree'den çıktık. İçinde bize gerekli haridam yok. Bize gerekli adam yok yönü. Hani kızıgına içinde neyme var neyme yok. Şu datları görkezmek için kısaca video oldu. Yönü başka bir təzəligim var. O təzəligimi hazır maşının içine oturayın. Gurrun verecekler sonra birazcık soğuk duracak. Ve dostlar, ne təzəligim önümüzdeki hepteden nasip edenden təzə programa başlayacağız YouTube'da ve eyyam bir nəşəniz bilýäňiz ýa-ni Prembo efirde de dedim. Öz agzalarımı YouTube'da can edýän
ve her bölümde 2 adama jaň edýän Ahmet Jaňatdyar gepleşiňňärdi. Öňüm birazjyk goý beripdik. Şu täzeden üstüne birazjyk oňurup, täzeden şu programmany goý beren. Her bölümde siziň araňyzdan 2 adama jaň edýän ve ilkä tanışýas. Ondan soňra da her bir adamy 3 tanjak soraw soraýan. Zehin bäsleşige ýaly bir zat, umumy soraw. Ve ondan sonra da 3 tane soraw soraýan gatnaşyjy jaň eden adamma ve 3 soraw bilen adama 150 manat, ikisini bilen adama 50 manat, birini bilen adama da 20 manatdan sowadyňyzy goşurýan gatnaşmak isleýän adamlarym şu videonyň hem aşagynda eýýändan öz telefon belgiňizi ýazyp bilersiňiz. Ve şeýle bir şert bar, telefon belgiňizi ýazmadan owal adamlara soraw soramaly. Plany soraw. Soraw berýäňiz, men şu sorawlaryň arasynda ýani kommentarda gelen sorawlardan arasından saýlap gatnaşyjylara jaň edimde şu sorawlardan soraň. Şonuň üçin aýdýaly Türkmenistanyň iň uly belençliginiň ady diýip soraňyz goýýaňyz, jogabyny goýaňyz. Ondan sonra da öz telefon belgiňizi ýazýaňyz. Men araňyzdan saýlap her bölümde 2 adama jaň edýän ýanky diýişmeli kommentarda gelen sorawlardan hem size soraýan. Ondan näme? Täze başlajak bu programmamyz hem hayırlı bolsun. Indiki videolarda görüşýänçek dostlar janyňyz sag bolsun. Kanala agza bolmak hem like basyp kommentar ýazyp dostlaryňyz bilen paýlaşmak hem ýadyňyzdan çykarmaň. Sag bolun dostlar.